Kabil'in köçeleri Ramazan günlerinde gündelik işgärlerin şayadı bolýar. Olar aýtýarlar, maşgala üçünçüligi üçin mecbur ýagdaýda işlemeli bolýarys, amma iş tapmýarys. 13 gün Mazar Şerifden Kabil'e gelen Seyfurrahman 42 ýaşly işgär hem çatragyň birinde haýsy biri üýini reňletmäge ekterkä diýip işe garaşyp durun diýär. Seyfurrahman aýtýar: نمی‌جاده 13 روز یک دین روز یک جای رفتیم در کار. Kabil'e gelenim 13 gün boldy. Yekece bir gün işe gittim. Bizim öz şehrimizde iş yok. Umit bilen böre geldim. Bu yerde hem işsizlik. Vahidullah gündelik işçilerin yine biri şöyle diyor: نمیدی کارش بیکاره. یعنی دولت میگه که امسال کار شروع میشه، سال کار شروع. Bir gün iş tapsak 3 ay yatıyoruz. Şu görüyen adamlarınızın hemmesi işsiz. Devlet hem bu yıl iş mümkünçülükleri tapılar ve indiki yıl tapılar diyen bolýar. Ýöne işlemek ýagdaý halk üçün düften yok. İş ve Cemiyetçilik Wezirliginiň şu ýylyň Esed aýynyň 2-sine Talibanlaryň ýokary derejeli resmileri bilen hususy sektor wekilleriniň dünýä ulgamlary ýokary okuw jaýlarynyň ustatlarynyň gatnaşmagynda 1-nji milli konferans gurnap, bu 2 günlük konferansda döwlet ulgamlary we hususy sektor arasynda bir aralaşyga gol çekilipdir. Şonuň asasynda 1 milyondan köprek adama iş öpçün edilmeli diýär. Ýöne göräýmäge bu mesele işsizligi azaldan däl. İş we Cemiyetçilik Wezirligi bu milli konferansy borçlaryny amala aşyrmak maksady bilen bir kumite döredipdir. Semiullah Ibrahimi İş we Cemiyetçilik Wezirliginiň sözcüsi şöyle diýär: Borçlary izarlamak üçin İş we Cemiyetçilik Wezirliginiň ýolbaşçylygynda bir kumite döredildi. Elbetde şu borçlary amala aşmak suratynda raýatlara iş ýagdaýy öpçün ediler. Gelecek yıl döwlet idaralarında we setinde köplenç idaralaryň budjeti iş ýagdaýy döretmek üçin köpeldirildi. İşsizlik ýurtda bir näçe ýyl öňden bäri raýatlaryň boýnunda asylan musibatdyr. İş we Cemiyetçilik Wezirligi bu hakda aýtýar. Gelecek yıl iş projelary üçin döwlet idaralaryna ýürüteleşdirilen budja beriljekdir. Bul bolsa işliyorlar ve iş edýänler üçin iş şertlerini öpçün edilmeligi bilen amala aşyrlar.